Türkiýe döwletiniň daşary işler ministri Mevlüt Çavuşogly öz maglumatynda Russiýanyň eskeri uçaklaryny, şeýle hem Irak uçaklarynyň Siriýa döwletine gitmegi üçin asman ýollaryny Russiýa üçin ýapandyklaryny habar berdi. Edilendigini belläp, Türkiýe döwleti tarapyndan edilendigini belläp, Aprelde Türkiýe döwletiniň daşary işler ministri Mevlüt Çavuşogly özüniň berýän maglumatynda Russiýanyň eskeri uçaklarynyň, şeýle hem Irak uçaklarynyň Siriýa döwletine gitmegi üçin asman ýollaryny Russiýa üçin ýapandyklaryny döwleti tarapyndan 3 ay, ýagny aprel aýyna çenli ruhsat berendiklerini, şonuň esasynda bolsa uçuşga edilendigini belläp geçdi. Türkiýe döwleti tarapyndan edilendigini belläp, Sağ olun Bilbil kardeşimiz. Bugün nemet beren menim azrak ýanky sözlemi düşündürjek bolayım. Uramaçylykly terror toporunyň agzalary var. Yani agzalar diýilende kim bolýar? Şu biz döwletiň işgär diýip işleýän, şu terror toporuna hyzmat edýän, şolaryň işini edýän hemme kim şolaryň agzasy bolýar. Bu agzalaryň alan kararlar var. Ýa-ni hukuk adyna ýa-da kanun adyna alan kararlar var. Misal üçin bir adamy türmäge basylmagyna karar berýärler. Indi bu taýdak mesele şol terroristin hawa karar berme haqqy barmy ýokmy? Onu birinji hawa el almalmykan diýen men pikirimçe. Ondan soň şol alınan, eger şolar karar alan bolsa, ine bir adamy türmäge basýarlar. Köplenjem töhmet nemesi barda, ýa-ni Türkmenistanyň içindäki berilýän ceza nemesinde. Indi şonuň biz gurrun etmek şu taýda. Bu alınan kararlar näme bolmaly? Türmede birentek günäli günäsiz adamlar bar. Ýa-ni günäsisi günälisinden has köp ýöne bizim bu taýda düşünmeli zadymız terrorist diýilen toporuň karar almana haqqy barmy? Alan bolsalar näme etmeli? Şol neme barada gitmeli we bu taýda hem türme meselesi öňe çykýar esasanam şo taýda neme diýär çüre diýerler. Onuň hem daşynda bir entek nemeler var. Ine çağlary, okuwçy çağlary çäre alyp gidip o taýda ölenleriň sany sajagyny biz bilemiz o. Ullakanlaryny bilýäs. Ýa-ni susuzlukdan howa, ýa-ni gyzgyn howadan ölenler hem bar diýip bir kim bolýum gurrun berýär-de. Hayran galdyrjy. Indi şol kimiň karary bilen meýdana geldi? Näme üçin o karar aldy? Näme üçin onuň o karar almana haqqy bar? Alan bolsa indi täze Türkmenistanda näme edilmeli bu kararlar? Bu kararlaryň netijeleri nähili el alınmaly?
o diýilen mesele boýunça gidilmeli bu. Bu Näme Mejlisiň gün tertibindäki tema. Oy, kardeşler, bar bolsa bu arada giriş pikir aýdyp bilýäňiz. Barmy bu arada pikir aljak? Bilbil kardeşimize söz berýän. Vatandaşlar näştaýda häzir özüni goşadyrna içinde hökümet diýip atlanýarlar karar almaga, kanunyň işlemeýän ýurduna karar almaga haklary, hukuklary ýokdur. Eger kanun işleýän ýurt bolsa diýip biziň Türkmenistanymyz onda başga görüň. Ýöne häzirki wagtda hiç ýeri kanun diýen zat işlenok. Olaň alan kararlary, olaň eden zatlarynyň hiç aýtyny men resmi taýdan diýip düşünämok. Şoň üçin hem ýanky bir kanun pasap etýän, şolaň alýan çykarýan ähli kanunlaryny, kararlaryny. Sag bolun. Olya sağ olun. Yeniş kardeşimize söz berýän. Şu wagta şenli alınan kararlar vardır. Ýurdun içinde bar kararan näme üçin aldylar? Halkyň hydaty üçin däli, öz takbitleri üçin alınan kararlar var, hemme kararlara. Şoň üçin menem kararlaryň hemmetini bir kanun kararı pasap edýän we güýçsizlendirmeli pasap etýän. Olaryň beren ähli kararlar. Olya sağ olun. Parat kardeşimize söz berýän, elini aldyryp dur. Salam, hormatly kardeşler. Akşamınız hayırlı olsun. Karar verip terörün bir karar olmay kardeşler. Adi terör sordu. Karar olmadı olardı. Ödünü uyan karar veriyor. Halka peydali yıkıcı edemedilen o. Halka peydali ya ilk geleceği için, alım bölüm için hiç o kollu karar yok. Peydalat yok. Çünkü halk korkulmalı, halk tanımalı. Şu kararlar onun yazıdan ama asık karar verilen o dillendirdiler diye. Men o kararların hiçbirine onaylamak olumsuz deyip fikir edýän. Güýçlü ýa-ni karar. Olumsuz diýip pasap edýän. Sözüm bitirýänmi usta? Olya sağ olun. Aman kardeşimize söz berýän. Hormatly agzalar, şu taýda karar bermek diýen zadyň özü belli bir jogapkärçilik talap edýär. Mysal üçin kararyň islendik karar berseň, oň iziniň nähil täsir etjegi şo kararyň iň önemlisi şol bolýar. Onuň jogapkärçiligi çekkendir şo karar berýän adam. Şoň üçin şu wagt içinde biziň şu hökümet diýip atlandyrılan terör toplaryň beren kararlarynyň getiren ýagdaýy bar ýurdumyzda. Halky, döwleti şolaryň aşagyndan bular hiçem çykyp bilmeýär. Ol kararlaryň jogapkärçiligini çekmeli bolarlar we şoň üçin täze Türkmenistanda ilki bilen bulan beren kararlaryny güýçsiz etmeli, yglan etmeli. Soňam şu her kim öz ýerine ýalňyş beren kararyny jogapkärçilige çekmeli bolar. Täze ýalňyş kararyň üstü bilen giden halkyň ykbaly bilen oynadylar ýani. Benim diýjek bolanlarym şulardan bar. Sağ olun. Aman kardeşimiz. Sözü söhbet kardeşimize berýän. Hormatly kardeşler,
istenlik bir döwleti gözegine getireninde ilk ölen şu döwleti sütünü bolup duran konstitusiýasy gözegine gelýärdi. Esasy döwletiň sütüni konstitusiýa. Konstitusiýanyň gymmatlygy her bir şu döwletiň watandaşynyň gymmatlygy bilen deňdir. Şu watandaşyň esasynda şu konstitusiýa düzülýändir döwlet etmek üçin. Ýöne gynansak da Türkmenistanda şu wagtky goşadyrnyň içindäki hökümet diýip atlandyryp gören özlerini terörist toparyp şu konstitusiýadan konstitusiýany öňe sürüp halkyň garşysyna bil kastlaýyn ýani kanun bolma işlerini özleri alyp barýar. Meselem mysal getireýin bir ýerine. Ýani ýakynda prezident saýlawlary geçirildi. Ýani bir aýlyk mundan önde ýani Serdar Berdimuhammedow getirildi ýani bir kanun esasında. Indi bärde ben diýjek bolýanym Türkmenistanda konstitusiýa dol derejede işlenok, onu 100% görünüp duran zat, şol wagtyňda da ýani kanun çykarjy häkimiýet dol işlenok we ýerine ýetirjy häkimiýetim dol işlenok. Indi bärde kanun çykarjy häkimiýet ýerine ýetirjy häkimiýetden hersi öz başyna aýry işlemeli bolar. Yani ýerine ýetirjy häkimiýetim şol wagtyňda ýani öňkü prezident aýrylan prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimiýeti ýerine ýetirjy häkimiýet bolup gidýärdi. Ýöne şol ýerine ýetirýärdimi kanun çykarjy edaran nemesini? Kararyny, kanunyny. Elbetde ýok, ýerine ýetirenokdy. Onuň ýerine şu wagtky Keçi Berdimuhammedow geldi. Bagyşlan berdik. Keçi Berdimuhammedow tip aýdan men berdi. Serdar Berdimuhammedow geldi. Ýöne buna özüňiz görýänsiňiz ilkinji gelen günden başlap ýalan wadalar berip halka şular ýaly ekranaky berilip geçen gurrunlary agdap geçýärler. Şonuň üçin bärde konstitusiýanyň işlemeýän ýerine, kanunyň işlemeýän ýerine bularyň guramaçylykly terror toparyň alan hiç bir kanunlary halk üçin işleýänler elbetde bu halk üçin çıkarılýanlar. Ýöne bular şu kanunyň arkasynda gizlenip özleri şondan güç tapmak üçin halka bilkastlaryny gorky salmak üçin we halky adam ýerine goýmamazlyk üçin şoň arkasynda bular gizlenýärler. Şonuň üçin bulan şu wagtda alınan kararlar we indi kaljak kararlaryny doğru ýagdaýda güýjüni ýitirilýär, hata edilýär. Sag bolun. Sizlerçi. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Sapara söz veren. Sağ ol kemine. İyileştirip benim fikrimi aydayın. Ne kanun işlemeyen yerde bir topor karar alınıp hüküm çıkarılıp 100 milyonlarca adam türme batırıldı da 30 yıl içinde. Kanun yok. Kanun ya hem küçüğün bolmalı ya da kanun yok değil ya da. Bir adamın kanunun üstüne hukuku hak var olsa o yerde kanun bu işleyen ok değil ok o yerde kanun yok değil. Onun için ben demem teklifim şu türmelerde yatan adamlar var. O prokurori süydü o veren kararları hiçbir gücü olmalı. Şol adamdan hem beceti boşadılmalı diyen bir düşüncem var ben. Sebebi o günelti bolup biler, olun yönü güneli adam yani kanun yok yerine onu karar çıkarıp bilen dokta. Onun için Türkmenistan'ın türmelerini boşaltmalı diyen o tekliği ben orta atadım geliyor. O belki şu taparıp belki son nemede şunu sete oymayın haşe diyen o türmeni boşaltmalı sebebi türmenin içinde kontroller 70 mi 80 mi 90 mı bilen adam yok. Onun günahları o toplamadır köpüsü yördaşından şulara ceza veren adamların günahları şu içinde oturanlardan müngler çetteken cemiyet için hukuklu çok günah yani karar verenler Türkmen cemiyet için hat korkulu hukuklu ve delilli
Oňam netijesini ne görüp diyorsunuz. Şoň üçin biz türmeleri boşatmaly. O diýelen nemeni karary bir tete oýup şonu karara bağlamaly diýip düşünýän. Sağ olun. Sağ olun. Serdar kardeşimize söz veriyen. Sağ olun. Benim Serdar kardeşlerim Aydın sözlerine koşulayan ve üstüne az getirmekte de bu başta bir terör sistemi var Kreml'in maksatnamasıdır. Bunların niyeti hakimliğe getirilmek niyeti Türkmenistan'da halkın genosidini devam etmek, milli kımmatlıklarının arasını örmek ve milli varlıkların öz vahiyetine ulaşmak. Şöyle niyetleyen hakimlik başlarına getirilen teröristlere içerki siyasetin devamında veren kararları yani halk tarafı için bolmana mümkünçülüğü yoktur. Sağ olun. Sağ olun. Parahat kardeşimize söz veriyen. Sağ olun hırmız kardeş. Yani kaydanımın üstünü kaydet ettim öyle. Karar değilinde benim fikrim kararı mecliste maslahat edip bu meclisin adamları deputatları şu karar verirler kaydanına. Oğlum halka bekvetli mi? Kimi bekvetli? İki tarafa da bekvetli olmalı mı kaydı düşünen? O bulan karar veriş ve Arak'tan benden oyup bana öyle edip karar veren yani hakiki terörün kararı. Bundan karar olmuyor. Konstitüsyon yok ne edip karar veriliyor. Toğrayan onu militerlerden yakıp prokurordan edilen verili. Edilendirilen karardan karar olmuyor. O seviye olmalı. Yazısı olmalı. Kurçak tasdiklanmalı. TV'de, radyoda, gazetede çap edilmeli. Bunun cehri hakiki terör. Başka değil. Hormatlı kardeşler. Bunun kararları, benim kararları güçlü edip hata eden. Sağ olun kardeşler. Sağ olun. Urvan kardeşimize söz veriyen. Salam kardeşler, sesim boğuşturuyor mu? Nava. Terörist raporun çıkaran kanunlarını, kararlarını bir kanuni hata ediyor. Halka hiçbir neticesi yok. Bu kararları dine ördeklikler için çıkarılan kararlar. Bunu misal edip açtım, şulardan ibaret. Bir meclisin geçen kanununa Türkmenistan'a terörist rapordan ne edip öden go'ramalyň maslahaty ortalyk bir netije berdi. Olam islenlik bir soğuk yara bilen öden go'ramaga her bir Türkmen watandaşy şuň kun mecburdur. Türkmenistanda adalet barmy? Şonu rahat yaşatmaly. Elbette kagly dinle, emmedat bar. Ýöne işçilerine hiç şeyli hareket yok. Misal edip oran işgärlerini alsak, polis işgärleri, ýagny owan çaskaboýlary ýaşaýjyny üstlenip bir bahana bilen akyny tırkylladyp gorkulmak, öz tawaryna daýanyp, aharlylanıp, zor bilen polis edarasyna gidip gurmak. We pul vermesen üstünden deli açypdyny türme hukuk salmak bilen adalatçylygy karuşany gollap maşgalasyny etýärdi. Üstlenip bir prokuror ýa-da sud işgärlerini alsak 3-4 sany jaýly, 3-4 sany heleyli, birliğinlik yerlerde bunların yürüyüşe jaýlerde ön nökerleri bilen keyfi tapaly etdirmeklerini dowam etdirýärler. Sebäbi bir günä adam üstüne günä ýükläp, şol günäden sapmak üçin prokurorlar berilýän pulun hetdi hasaby ýok. Gurban Berdi Muhammedow Karim bilen göreşýär diýip orany işgärlerinden paýlap bir bölüm açdy. Şol bölümi işe giren polisiýa ardından eşden gurulmaýdy gerek. Ýagny ol işe girmek üçin şol wagt 30.000-40.000 $40.000 bilen işe alýarlar diýip gurulum berdi. Anha Karim sangaşyna ullanýan hereketler.
Inni 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwarynyň güýje girilen 4-nji maddany aýdyp geçirmeli. Türkmenistany jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Adamy goramak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezifesidir diýär. Döwlet her bir raýatynyň öňünde jogapkärdir we şahsiýetiň erkin ösmek üçin şertleriň döredilmegini üçin edýär. Raýatyň janyny, at-abralyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegirilmesizligini we hukuklaryny goraýar. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryny ýerine ýetirmek üçin döwletiň öňünde jogapkärdir diýip maddasy bar. Ile kağıt edildi. 1 minut sözüňiz jemlemek üçin wagt berýär. Vatandaşlar hemmelerine kanunun üstünü defelep kağıt edildi ýazýarlar. Öllere minha edilen işler, dine teröristlerin işleri. Men şunu bilen sözümü jemlejek vatandaşlar. Bu teröristlerin kanunun bolmaz, kararın bolmaz. Bular bir giden bandadır. Sağ olun. Sağ olun. Gonç kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Kardeşler, doğru elep geçtiniz. Yani kanunun yokluğu barada, yani kararın yerliksiz, karar diýilen zadyň yokluğu, kanun olmasak kararam yok bolýar sebebi karar kanuny dayanılyp alınýan nemede altyapysy kanun kararın. Kanun yok. Kanun ýerden gelýär, kanun hukuky esaslanyp çykýar. Dünýäň ähli ýurtlaryny kanunlar ütdeş bolup biler, ýöne hemme ýerde her şahsiýetiň hukuklary deňdir. Biraz tapawutly bolsa-da her bir adam öz şahsy hukuklary deň bolýar. Bizim esasy men pikirimçe üstünde durmaly meselemiz ýa-ki her kim öz hukugyny bilmeli, hukugyny goramaly. Cinayetçi, terörist toplara karşı ýa-ki her kim öz hukugynyň üstünde durup öz hukugyny talap etmeli. Ýok kanuna dayanıp nemet bolmaýar da, bir ýol alyp bolmaýar da. Şoň üçin hukugyny her kim öz hukugyny talap etmeli. Hukugy äsgerilmeýän ýerde eýem bizde şeýle de terrorizmdir. Terrorizm alan kanunlarda, kararlarda hiç geçerliligi ýok da. Yani saparada doğru elek geçti, yani türme basylanlara boşadylmaly sebebi şu terörist toparyň özara çıkaran kanuny karary esasında yani türmelere salınan adamlarda onu gelecekte bir seyretmemiz gerek. Yani esasy bellek geçecek adam yani şol hukuk meselesini her kim berk durmaly diýip pikir edýän. Sağ olun. Sağ olun. Aman kardeşimize söz berýän. Kardeşler, şu taýda türmelerde tutuklary azat etmeli diýen teklibi men dolu goldaýan. Sebebi şu taýda karar berici güýjüň prokuraturanyň, sudlaryň ellerinde şol ýaly güýç we karar berme güýji. Şolaryň ýalňyş beren kararlary sebäpli bir adamyň, bir insanyň ömrüniň kül bolýanynyň sudnamasy şu biziň türmeler. Olar diňe tutsadan azat etmäni, olar dolu rehabilitasiýa etmeli. Hökümet şolary geçip giden ýyllaryny gaýtaryp berip bilmese-de şolaryň geljegini bermeli. Sosial ýaşaýyşyny öz boýuna almaly hökümet. Sebebi belli bir güýjüň, prokuraryň, sudyň özüne bähbetli bolan üçin beren ýalňyş kararlarynyň eziýetini şo insanlar şunça wagtlap çekip gelýärler. Şolary biz
täze Türkmenistanyny tutsagdan azad etmeli we şo berilen ýalňyş kararlarym güýjüni ýitirmeli we geljekde de şonýaly adamlara sosial kömegini etmeli geljek üçin. Men şoň üçin şol teklifde boldaýan goşmaça da şol diýjeklerim şulardan ibaret. Sağ olun. Ama Gül kardeşimize söz berýän. Salam kardeşler. Meniňem aýtjak sadım adalet ýok ýerde, kanun işlemedik ýerde, konstitusiýa işlemedik ýerde öz kellelerine göre bir cinayetçi tohum nämişetse edip ýör. Olary hemme zat bolýa. Döwlet halk üçin diýil ýa, ýöne tam tersine buların edýän işleri halka diňe baskı yapmak, halkı genotsit etmek, halkı kırmak, dövmek, öldürmek, konslagerlara yapmak, çağalarımızı yaşlılıktan hasta etmek, bunları çarelere çıkarıp ağaç saklamak, susuz saklamak, bunları näme teröristten de öte bir ad bulman üçün biz teröristler de bunları edýän däldir. Şoň üçün şu an şu wagt şu türmelerde yatanların men adam gibi öz pikirime aýdýan azından 70-80% bir güne yatan adam var. Sebep 5 manat, 10 manat pul beren adam bolsa, adam öldüren olsam şolary hiç kimen basan yok. Olar yine nämede erkinlikte yaşap ýören. Hiç zat bolmadyk ýaly. Nämeler iş etmedik adamlara urup, kırıp, şu başkalarının günahsını şoların boynuna koyup, o türmelerde emine eşittiğiniz nämeler oldu. Şonun için benim şu aýdylan kardeşlerimin hemmesinin nämesini gaýtalamam oturjak däl. Buların hemmesi her bir Türkmen halkyna belli bu. Bizde hemme zat gösteriş. Bizde hiç nähili, hiç haçan kanun işlemedi, işlevenem yok. Şu güne çelle. Halkımız diňe ejir çekýär. Inha ýekece subudu. Biz 2 ýyldyr çağalarımız, aileler, maşgalalar paramparça. Çağalar enesini görüp bilen yok. Eneler çağalarını görüp bilen yok. İn berkecesi bir internette doğru düzgün gürleşip bilen 5 minutta 5 kezek doňýa internet. 5 kezek öçürüp açmaly. 1 minut geçer geçmez doňýa. Bu näme diýmek? Bu näme diýmek? Mende şu sorak çykýar. Inha şu soraklardan netije çıkarıp halkımıza bulara karşı özünü goramalı. İşinizden girdi mi? Öňem aýdyldy. Ýalňyşlykla bir kapıňyzy kakan bir polisiýa işgäri bolsa, salyň içeri. Şolar bir gezek, 2 gezek ýenjilen wagtynda toparlayan olup goňşu bolan onluklar, şolar 2-nji, 3-nji gezek gorkar. Şu köçäňizden seretin bir prostoýja bir polisiýa işgäri bolsa, mugallim bolup işlän olsun, doktor bolup işlän olsun, wagt berýän sözüňiz jemlemeňiz üçin. Sağ olun. Şu doktor olsun, mugallim bolsun işläp ýörenler, doğru düzgün ýaşaýan, garnyny zordan doýurýandyr. Normalni işlerini, конечно, o bizatişnikleri diýemo. Emma bir polisiýa işgärine görüp bir ýylda nähili 2 etaj, 3 etaj jaýlar kurýar, maşynyň men diýenini minýär, nämenin arkasyndan. Inha halk indi gorkmaly däl, şoňa göre özüni goramaly. Menim şunu öz pikirimi aýdaýyn diýdim. Sağ olun söz bereniňiz üçin. Sağ olun. Olnur kardeşimize söz berýän. Salam kardeşler. Menim şu ýerde şu Türkmenistanyň terörist grupları barada aýdyp geçmekçi bolan alýan ýa-ni kararlary barada, kanunlary barada, konstitusiýa girdilen goşmaça maddeler barada bir çağı söz aýtmak isleýän. Şu wagta içinde nähili karar ya kanun kabul edilen bolsa diňe terör grupaň öz bähwitleri üçin edilen ya alynan kararlardyr. Halk üçin bähwitli hiç kanunam ýok, kararam ýok.
alınan kararlarına hemmesi dine bolanoktan başlıyor. Ünsveriyen bolsanız. Näme edeňdi de näme karar alnany da hemmesi bolanokdan başlıyor. Şu halka bolya diýip bir karar alnany men henide çenni eşitmedim. Ya şu 30 ýylyň içinde halka bolsun diýip edilen alınan karary eşitdiňizmi? Ya saglyk barada bolsun, ya bilim üçin, ya saglyk üçin, ya ýurduň ykdysadyýet üçin, bir karar alınanını eşitdiňizmi watandaşlar, kardeşler? Eşitten näliňiz 30 ýylyň içinde? Mene gabat gelmedim. Şu barada şoň üstüni ýetireýin diýdim, ýa-ni Güllogana aýtdy, kardeşimiz aýdyp geçýärli. Men onu gysgaç üstüne ýetirmek isledim. Hakykatdan hem Türkmenistanyň şol terror gruppasy dine özbekbidi üçin edýär. Näme diýsin özbekbidi üçin? Şu özleri arkaýyn eden edip goýanyny goýar ýaly şeýle kanunlar kabul edýärler. Gynansagam bu zatlar dogry. Şolaryň alan kanunlarynyň ya konstitusiýa girdilen täze maddalaryň hemmesini ählisine neligitim diýip hasap etmeli. Men şoňa iki elim bilen ses berýän. Boldy, sag bolun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen kardeşlerimiz var mı ki? Aydın kardeşimize söz veren. Salam emmanıza. Men berde o karar meselesinde devlet meşverinde alınan kararları kendi ya da tesir edecekleri yoktur. Teze Türkmenistan için yöne önem var. Niyazıf'ın getiren kararları vardır. Hem mesela yatırılandır, hem mesela köpek böyle yatırılandır. Teze gelen diktatör özüne göre karar çıkarıyor. O kararlar gücü yoktur. O çekeleşmek ya da o arada durmak ben fikrimce yanlış değil fikredeceğim. Yine 30 yıldan beri devam edip gelen kararlar var. Ben unsumuzu çekecek olan yerim şu tarafı. Kəbir adamların, şahsların ellerinden mülkleri, işletmeleri alınandır. Olur kararla alınandır. Kimin kararı? Sudun kararıyla alınıyor. Şimdi şu sudun kararına halk, köpçülük, şuna boyuna eğmeli der mi? Karar çıkıyor birinin eli yerinden alınıyor, işletmesi elinden alınıyor. Ondan sonra näme vardı? Türme avastanlar yana maydalık geçildi. Şolaram kararıyla, sudun kararıyla türme avasılıyor. O polisiyan karar çıkarmaya alıp bir nämesi yok. Mümkünçiliği ya da onu alıp bir kompetensiyası yok polisiyanın. Yine sud yine şu kararları çıkarıyor. Meneler kararlar o arada bir neticeye gelinmeli ya da bir zat ses verilmeli değilse birazcık onu spesifik näme getirip ya sudun alan kararları vardır. Yine şolan üstünde işlemenin kaydedip krediyen. Sebebine Niyaz gidenden son Berdi Muhammed geldi. Berdi Muhammed gelenden sonra sudun kararıyla Niyaz dövründeki sudun kararlarıyla adamların işletmeleri yerin elinden alındı. Köp adamın yeri, öyü, cayı elinden alındı. Köp adam türme basıldı. Şu kararların hem için tezirden seyredilmedi. Özünüze ayttınız yanıca kanunu işlemeyen yerde neyme göre onlar karar alıyorlar. Böyle vardı geldi aldı diyeli kanunsuz bir karar alıptırlar. Yani şu kararlar seyredilmeli hükmanı suratlı tezirden. Hem mesela türmedeki adamlara hem mesela yani yeri alınan adamlar vardır ya da iş yeri işletmesi elinden alınan adamlar onu halk bilyendir. Kimin işletmesi demiş onu. Ben şolara açacaktım. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Teröristlerin dövründe alınan kararlar var aradaki mesele boyunca. O sapara. Sağ ol kemine. Yani adat bulmadık. Sudun ya hakimin değiller. Türkçe. O karar almak demeti yoktur. Süt işlep bile yok. Sud adat bulmalıdır. Kararsız olmalıdır. Kararsız olmadık tüydüm kararı
doğru olup bilmeyen hem de suyuna belli. Süydün 30 yılın içinde hiç vakit karıştırıp olmadığını Türkmen halkı katı yeri. Şoň üçin şulan alan kararından çekilen diyanlar vardır. O birinin ömrü koyundur, birinin malı koyundur, tağlığı koyundur, vakti dendir. Şulan hemme jetinin bedelini devlet ödemelidir. Şu kararları çıkaran adamlar ona cevapkärdirler, olaryň jogapkärçiligi çekilmelidir. Men aýtjagym şudy. Havolum. Sağ olun. Sözü Cemal kardeşimize vereyim. Hormatly kardeşler, Türkmenistanyň adalet konusunda aýtsam, adalet kanun yok. Sadece kanun diýerler, adalet diýip halky gorkuzmak. Yok yere günäkärläp türmä saljak diýip pulunu almak ýa-da biderek sen gürleme, hakyny talap edip bilen ok. Hakyny talap etseň de sen jinayete çekmek. Pul almak üçin ýanyna çagyryp kanun bir rezindir. Nire çeksen o yere gidiye. Sen pul ber, biz kanunu doğrularız. Şonyalık adalet deyip, kanun deyip, onun arkasında gizlenmek. Buların bar hareketleri. İki çağı uçsa da 5 yıl, 8 yıl kesip, özünün näme üçin türmäge gidip barýanyny bilmeýärler. Sebäp bir öldürülse, onu öldüren tapmasalar, köçede gidip barýanam bolsa, barıp sadece bir zada gol çek gaýtmaly sen, şaýat bolmalysyň diýip aldap, ekidip derew içeri atyp şeýdilen oglanlarymız var. Türmede de uzak kalmadı, bir ýyla ýetmänim özü geldi şu oglanyňam. Buların kanuny men güýçsüz diýip hasap edýän. Sağ olun. Sağ olun. Cemal kardeşimiz. Başka söz almak isteyen var mı? Muhammed kardeşimize söz veriyen. Olun. Salam kardeşler. Aslında hazırki döwürde şu terör topuryň aýaklary var da, yani organ işgärler var esasanam. Ondan soň media var. Şolaryň hemmesini güýçsüzleşdirmeli, birinji bilen edilmeli iş. Onun nähili ýagdaýda güýçsüzleşdirip bolýar, ýanky köpçülüge çıkarılan, köpçülük için çıkarılan kararları kabul etmeli, gaýtawul vermeli ýa-da garşylyk görkezmeli, bolmaýanlygyny aýtmaly. Hakykatdan terör toparyny çıkaryan kararynyň hiç güýji ýok. Başgadan beýle kildeşlemden aýdyp geçdi kardeşlerimiz. Şolardan goşulýan, goldaýan hemmesini şolara aýtjakdym. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz veriyen. Sağ olun. Men aýtjak bolýan zadym, şakaçenine çıkarılan kararlar diýeli, şolaryň hemmesini döwlet ýaly, döwlet şekilli döwletiň işgärleri ýa kanun işleyen yerlerin nemelerinin ýanky halk bilen maslahatlaşyp çıkarylmadygy, şu sebäple imенно şu terörist toparyň karar çıkaran üçin türkmenler şuna düştü diýip men hasap etýän. Şeýle ýalňyş kararlar alynanlygy sebäpli türkmenler häzirki güne düşdiler. Şoň üçin şolaryň alýan kararlary hökümsiz diýip hasap etýän. Sağ olun. Sağ olun. Gonç kardeşimize söz veriyen. Ýanky düýü bir mazmuny hissada dayanmayan kararlar barada gurrun etjekse,
Şol aslında da hakikaten hem şeyle yönü şeyle bol häzirem bolupdy Türkmenistanyna. Karar alýarlar özleriçe. Hiç ildiği yok. Geçersiz neme kararlar da özleriçe karar alýarlar terörist topar ölýäni. Şu karar şol bir ýasama karary da alyp bilmeýän iş ýüzüne geçirip beren zatlar bardy Türkmenistanda. Şoňa karar da alyp bilen oklar. Ýasama edibem şonu bir yalan edibem goýup bilen oklar. Yalan kararam edip bilen oklar da misal üçin yerler barada. Yani kärenne yerler var. Yani medeni zorlukdan nemede yani Hoğuzhan neydi ya şolar yarak yerlerde kärenneçilen kärenneden ummasız görýän peýdadam şonun ellerinden alıp aýdaly 1000 hektar yeri bir adama berýärler. Bir başga bir yerden bir kolhozyň ýerini durşuny alyp başga bir yerden bir baý adam alypdyr ýerimizi bir de çykaýmasak şon ýalak nemeler barda häzir. Olum ýanky hukugyny nemeden oklarda ol näme iýmeli, näme içmeli şeýdip ýerlerinden çykarýarlar şu wagt. Ne bir killikde boldy, bir killik gowra bolan olaýmasa ýanky ahala berdiler. Maryň ýerinden alyp Hoğuzhany bir epesleri, näçe raýonyň ýerinden ýalaky. Bäri küýşüp demir ýola çenli düşdiler da täze şol Saragökden demir. Ondan bile şol ýerdäki adamlaryň ýerlerini durşuny elinden alyn diýen ýalylar. Şol ýalaky eklenjini elinden alýarlar adamlaryň. Ol eklenç derýaly bir ölmede eklenç ol onu elinden alýarlar da şol zatlara da karar da ýok da. Kararsız nemeler gaýny şu çärelere gitýän çağalaryň zatlaryň ýöne mal türüni ýaly edip gitmeli edip ýani karar var. Onu ýaly masal känne diýjek bolýan. Şu hatda şu etýän işlerini şu yalan kararlaryna alyp bilen oklar diýjek bolýan. Şon ýalak ýagdaýlarda bar bolan. Dogry. Sağ olun. Men söz almak isleýän şu taýda. Yani Cemal kardeşimiz o bir zat aýdyp geçdi. Meniň gulağıma değdi. O kanun bilen gorkuzmak diýen bir söz bolandy da. Ýa-da şoňa meňzeşler edip bolandy. Kanun bilen gorkuzmak meselesi ýene gaty ağır bir zat ýa bunu hiçbir şekilde bağışlanmaly däl mesele. Şonuň üçin hem terörist diýip karar alındı da bular terörist hakykatdan hem edýän işleri. Soňra teröristiň hakykatdan hem bir jenaýat edilen bolsa da şoňa şu jenaýata höküm bermäne haky ýokdur. Sebäbi ol teröristdir. Ýanky organ işgärler diýdi Muhammed kardeşimiz. Şolar ýanky terörist toparyň terrorizmini durmuşa geçirýänlerdir. Ýanky gara işlerini edýän teröristlerdir. Ýene şolaram o birden kararlar alyp adamlaryň ömrüni köýdirdi diýip aýtdyňız. Ona ýanky näme kanun bilen gorkuzup edýärler. Ýanky türme gitmek bir kanun esasında gidýän ýalak ýa-da bir öý ýykylanda kanun esasında ýykylýan ýaly ýa-da öldürilende kanun esasında öldürilen ýalak görkezýärler de. Näde ölçäp bilersiz. Bularning hemmesini teröristler edýär. Terörist topar edýär we şonuň ýanky şahajyklary edýär. Yani organ dip adlandırýarmyz. Prokuroru, mehemesi, polisi, arçyny, häkimi. Birden şonuň ýaly şahalary bar bularyň. Şolar arkaly ýerine ýetirýärler terörizmlerini.
Buların o alınan kararları hükümsüz hasap edilmeli. Hiç ili hüküm olmalı değil. Yanlış mı karar aldı deyip sorasanız, o belki 5% içinde doğru alınan karar vardır. Yankı adam öldürme yine hemen. Umuman doğru bir 5%'lik bir doğruluk payını berseniz hem şonda da buların karar almana hakkı yok teröristlerin. Hakikatten hem hukuk devleti karar almalı. Alınacak kararları. Hukuk devleti ve hukuk devletinin organları almalıdır kararı. Hemen şunu aytacak oldum. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz vereyim. Ya sağ ol Kemine. Devlet adaletin üstüne kuruluyor deyip kitaplarda da, tarihte de geçtiğimiz okuyandınız. O devlet adaletin üstüne kuruluyandır. Adaletin üstüne kurulmadık devlet yıkılayandır. Onun şu diktaturalar, kulçuluk dine yalanın üstü bilen yaşap bilendir. Başka nemeti yoktur. Son için diktaturadır. Onu beylik tarafın kulçuluktur. Biz şunun yanlışlığını düşünüp şu sistemi demantir etmeli. Demantir etmek demek kökünden yok etmeli, ütkötmeli. Bunun hiçbir alan kararı, kanuni büyücü olmalıdır, yoktur. Kanunun taşındaki adamlardır, öldürüm. Bu resmiyete bürünüp etçeklerini edip böler olur, sonra biz şu perdesini sıpırıp ayırmalı. Yani şu edilen çıkışlarım, hürrümlerim, alınan kararlarım şu devleti doğru demantir etmek için, yani kökten ütkötmek için edilen işler. Şunu bir aydık geçeyim dedim Kemine. Sağ olun. Sağ olun. Oğul Nur kardeşimize söz vereyim. O kardeşler yankı benim aydılandan üstünü yine de buraya üstünü getireyim yani. Yine şu kanunla adamları korkulmak, şu adamların beynisine sindirilen küçülükten, yaşlıktan. Şunun için bizim inneki etmeli, alıp barmalı o propaganda diysen amolya, o düşündürüş işler diysen amolya, likbez diysen amolya, halkın fikrini, halkın düşüncesini, şu zatların, şu alınyan kanunların, ehlisinin bir kanunluğun ne doğurduğunu, hiç gücünün yoktuğunu biz inni halkın arasında iyi giderli düşündürüş işler getirmeli. Nemen şeyler bir teklif aydasınmeli. Hiç şeyle korkudanlarına da korkmalılar. Şu zatların yanlışlığını, yalanlığını, onların dine adamları korkudup saklayanlığını adamların ağına getirmeli. Şunları düşünmüş işlerini getirmeli. Ödem neyse tiz etsek, tiz başlasak şonca boğun. Şeyler ağına teklif yürüdüsünmeli, müdürlüsünmeli. Bolya sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Cemal kardeşimize söz vereyim. Alınan kararlar ve şu vaktan devam edilen alınan kararlar birinciden yanlış, ikinciden halk behvetli değil de aslında şöyle bir halk behvetli zarur alınan kararlar var. Katı ısrarlı, ertere koyulman alınan kararlar var. Yani onların yan olayına varmak var. Mesela ona misal edip pasport meseleleri ayıp bilir. Neyse Türkmen halkı başarı yukarıda kösenyen. Ona misal edip yollar açılamak, ona şuna koş biliriz. Eğer yollar şu vakta çeni diye de 2023. yıla çeni ya
2024-nji ýyla çenli ýapyk durmaly diýen bir karar alınan bolsa, birinciden aşular karar bardyr öýdemok ýa-da barym bolsa şu halka bildirilenok. Halk alınan kararlardan ilkilen şu halk köpçüligine ýetirilmeli. Diýeli gowy däl karar şol meselem 2024-de çenli gelip bilen jok diýsinler bolýa, ýöne şonu halka da ýetirsinler, halky bilinçlendirsinler, sebäbini aýtsynlar. Ne gowy kararyň sebäbi aýdylýar, ne halk bilgilendirilýär, ne erwek kararyň sebäbi aýdylyp bilgilendirilýär. Hiç ýyly ortada sebäp ýok. Halka düşündürüş işleri geçilen o kararlar barada. Özler alýarlar, o kararlaram 20-nji, 30-njy orunda durýan kararlar. Aslında doğru kararlarım doğru karar hiç yok diýemok. Doğru kararam bar. Konstitusiýada bar, ýöne olam hiç işläp bilenok. Halk şu karar, men arkanda kanun var, karar var, bir ýere barıp ýüz tutup bilenok. Doğru kararlaryň agramy ýok. Kararlar agramsız. Eger karar doğru boljak bolsa, onda o kararlar asyrlap ýaşap bilmeli. Asyrlap dowam etmeli. Şu kararı näçe saklasalarım şonun pedasynyň baglygyny bilip, şu kararlary şeýle bir oturmaly karar dağı ýerinden oýnadyp çöküp bolanyga, dağı ýaly oturmaly. Ýöne bizde şolar ýaly karar ýok. Bir üslesen gidip duran, islen ýerine çekilip duran kararlar, gerekmejek kararlar, o kararlardan halka bähli ýok kararyň gerekligi ýok ahir. Şoň üçin hem alınýan kararlary halkyň uly bölegi bir seriozny seredip, şu biz üçin, bizim bähligimiz üçin alınan karar diýip şonu benimseýän, şu maňa degişli karar diýip bir içine oturajak hiç bir karar ýok da ortalykda. Barym halk üçin işlenok. Şoň üçin mene bu kararlary Türkmen gulagynyň deňinden sözüňi jemlemek üçin 1 minut berýän. Böyle sözüm ştaýda jemleýän kararlar edil agramy, peýdasy, zerurçylygym ýok. Bolanyk üçin men bu kararlar karar diýip kabulam etmeýän, seredip okamaýanym, özüm bilýän, nerede özümi gorap biljegimi, oň üçin maňa kararym gerekler, Türkmenistanyň çykaran karar gerekler. Özüm bilýän şo ýetýär maňa. Haçan dogry düzgün adam bählikli karar çıkarsalar, onu adamlar döre bilýärem, ulanban bilýär. Şolar çıkarmanda da adamlar ulan bilýär. Düşünýän adamlar bilýär. Men olar karar diýip kabul etmeýän. Ştaýda sözümü bitirýän, sag bolun. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz verýän. Sağ olun Cemile. Şurada Aycemal kardeşimizden bellep geçti Türkmenistan'ın pasportları hakkında. Ben hem şunu hazır şu hakkında bellep geçecek. Bu cinayetçi hükümetin özünün çıkaran kanunları boyunca nemeler, kararları şu her bir vatandaşa verilen Zagram pasportlar var. Şu Zagram pasportun en son sahibasının 3. setrinde yazılan şu pasportun yitirilen, uğurlanan ya da zayalanan yağdayında hayal edilmeyen yurdun çeklerindeki migrasiya gulluğunun edaralarına, yurdun çeklerinden daşarda olsa en golayda yerleşen Türkmenistan'ın daşarı yurt devletindeki diplomatik vekilnamasına, vekilhanasına ya da konsulluk edarasına haber verilmelidir de. Bunlar şu kararı alıp yazan şu pasporta ama yurttaşında neçen bir Türkmenistan'ın vatandaşı kösenye bu pasport hakkında. Nerede bularım alan kararı? Bu kanun yazılan ama karar alınan işlemeye bular. Şunu açacaktım, sağ olun. Sağ olun. Fatma kardeşimize söz verýän. Sesiniz gelen o?
Hormatly kardeşler, menem şurada öz pikirim belläp geçecek. Türkmenistan'ın içinde konstitusiya işlemeyer neçe yıldır, 30 yıldır işlemeyer. Kararları hem olar terörist toparlar özünün bähbidi üçün alýarlar. Şurada men meselem bilen sözüme cemlesim gelýär, yani yakında Vatan Satan programmasında yol hareketini bozallığı için onu bütün Türkmen halkını bütün dünyanın önünde görkezip olarak karar alandırlar. Ondan görkezdiler hemme yerde. Ama 2022 yılda 2020 yılın April ayında 2 yıl oldu geldi. Lebap vilayetinde ve Mağrı vilayetinde tabii bir başçılık oldu. O yerde neçe sanlı adamların ölüleri yıkıldı, tamı gitti. Ölen adamlar oldu, çağlarım hatta oldu. Ama bu cinayetçi topar bu hakta hiç yerde ağzına da almadı. Hatta ölen halkımızın ölen adamları içinden başın sağ olsun deyip atmadı hiç yerde. Bilip geçmediler. Ne içindir? Bilem yok. Sebebi olar. Biz halkını aladasını etmeyelim şurada belli bolup duran. Şunun için ben bu terör toparların kararlarını güçsüz deyip hasaplayarım. Ayçam şulardan ibarettir. Sağ olun. Leyla kardeşimize söz veriyorum. Salam, kesipdaşlar. Menem Cemal'ını sözünü üstüne getirmek istedim. Bu bir kanun degen bir prezidentimiz eski kanun kaydalarını bozup yine özü taza kanun çıkarışa hakkı yok. Bize kabul etimiz. Şunu aytmak istedim. Sağ olun. Sağ olun. Şu tayda başka söz almak isteyen var mı? Olmasa da bir meselen cemlerle. Yani nämeler gurrun gitti umuman. Näme oldu deyip. O yok olsa sizin aydan hemenizden sözlerinizden uğralıp Türkmenistan'da alınan kararların hükmünün yokluğuna değişle misallar verdiniz. Ve şu alınan kararların hiç haysam karar olmalı derli nemes var. Ondan sonra ne esası ziyan veren yeri türmeler. Şu türmelerde şu teröristlerin alan kararının neticesinde bir tane adam ömrü kül olup barya ve kül oldu vaktinde. Bunların hem köpüsü günahsız ve günahlı bolonlara gelende de mesela yine de teröristlerin karar almana hakkı yok. Yani hakikaten hukuk devletinin değişli kuramaları karar almalıdır. Türkmenistan'da devlet yok. Hukuktan söz etmek meselesi hem değil bu tayda. Şunun için. Şimdi biz bu tayda bir ses verilişe gitmeli yankı alınan kararlar yani hem terör topar tarafından hem çoğuların ağzaları yani ağzaları diyenimiz şahacıkları ya da organ deyip aydılıya beylik söz bilen. Çoğuların alan kararları hemmecesi hükümsüzdür. İçinde bir 5%, 3% doğru karar alınan olsa da şolarım hükümsüzdür. Ve onların karar almana hakkı yok. Kararı dinece hukuk devletinin değişli kuramaları almalıdır. Onda bir ses verilişi gidelim şu tayda.
Yankı terör toporu ve buların ağzalarının alan kararları düýüplü, hökümsüzdür diýip aýdýar sowamuna goşulan, tasdiklayan kardeşlerimiz elini kaldırmagyny haýyş edýän. Elinizi düşürüp bilersiniz. Elinizi düşürüp bilersiniz. Yankı terör toparın ve azalarının alan kararlarının hükümsüz diyen sözümüze karşı çıkan var olsa elini kaldırıp biler. Yankı mesele boyunca saklanan var olsa elini kaldırıp biler. Sağ olun kardeşler. Indi bu tayda yankı mesele çıkıya 31 adamdan 3 kişinin daşında hemmecesi meseleni golladı. Yani hükümsüzlüğü arada alan kararlarının. Indi bu tayda birden şuların alan kararının neticesinde ömürler koyup barya yine geçen hepte Sahy Murat deyip Mar vilayetinin Taxtavazır etrafının Pende Oğuz'un yaşayıcısı bolan Hava Haydaroflar maşgalasının başına gelen zat var. Yine şol kimin kararı bilen yine şo ýagdaýda saklandy. Yani kömegim tapıp bilenok ve devletin sosyal hizmeti programması olmalı. Yine şo zatları yok. Yani aslında o talep etsen o bar, kağıt yüzünde bardır belki. Yani şonu görmezden gelýärler. Olan birlerinin kararı olmalı. Kimine şonu kömek etmezlige karar alýar. Kömek etmeli däl diýip karara gelýär. Kim ine? Ya da türmedäkiler meselesi. Alınan kararlar indi näme etmeli? Yani talap döremeli şu taýda. Yani saparağa bir teklif etdi. Türmedäkiler boşaltylmaly diýdi. Ondan soň aman kardeşimiz aýtdy, türmedäkilerin boşaltylmagy yetmeýär. Olaryň özü dolunmaly. Yani yitiren geçmişinin bir nemesi dolmaly özü diýip aýtdy. Ne şo zatlar talap edilmeli bolýar bu ýagdaýda. Yani alınan karar hükümsüz bolsa türmedäkiler boşaltylmaly hökmän suratda. Iň göze görünýän yani meselelerden biri. Bu arada o pikirlerinizi aýtsaňyz bir kän uzağa çekmän. Eger pikir almak islemeýän bolsaňyz bugünlükçe jemläp bileriz. Sapara söz berýän size. Kenine nüştapar şeyte oytağım olur. Şu türmede ki adamlar boşaltmalı ve şolon çeken itkilerini maddi manevi öwründe olmalı deyip şolary alıp karmylar koyulan şeyte oytaq doğru olmakan. Karşı olmadan. Başka pikirini aýtmak isleýän barmy? Muhammed kardeşimiz. Sağ olun. Şol türmedäkilerin häzirki oturma sebäbi terör topar tarapyndan bolan üçin we olaryň alan kararlarym hükümi ýok bolan üçin edenetlikli ýagdaýda kanunsuz, düzgünsiz
şolar türmede orçirdi pasap edilýär. Hiç yerliksiz jebir berilýär, yerliksiz azap berilýär, şolary diýip pasap edilýär. Onuň üçin olar asliýetinde de türmede oturmana haklary ýok. Ondan soň şu güne çenli ömürlerini yitiren köp zatlarynyň elbetde ýeri dolunup bilinmez, ol mümkin däl ýöne. Ýokary ýagdaýda şolaryň doldurulmasy menem şo pikir bolýar. Aýtjaklarym şular. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz verýän. Sağ ol Kemine. Men şu taýda ýanka Gromaçlykda terrorist toparyn alınýan kararlar absurd halyna bolan üçin çıkarılan kararlar adamlar transfer edip şok haline salýar diýilmeli. Misal üçin adamlaryň hususy maşynlarynyň renkine kontrol etmek üçin karar alýarlar. Ýa bolmasa gyýzeliniň eşiginden başlap makyajyna çenli kontrol edilmek. Döwlet bolan ýerde ştraf bilen çäklendirilýän bidüzgünçilikler telewizionyna çıkaryp bir giden adamlar urup ýenjip ağladyp ol adamlaryň mertebesini peseldip prezidentden ötünç soratmaklary. Türmelerde ruhsat berilen duşlaryň ýatyrylmagy, olaryň aç saklanylmagy, türmede ölen adamlaryň garnaşlaryna ýogalanlyk, ölenlik barada habaryň berilmezligi, ýa bolmasa biýüne adamlaryň köp basyrylyp gitýär. Şular ýaly absurd ýanky kararlar alınıpdyr Türkmenistanyň içinde. Buny diňe Gromaçlykda terrorist topar edip bilýär. Şoň üçin hakykatdan hem ýanky menem gollaýan ýanky taparaň aýtýan ählinemesini beýleki jyýmdyň maýdanyny gollaýan sebäbi biýüne ýatan adamlar gaty köp. Elbetde bu boşadylmaly bolsa o taýda da oňam tertip düzgün bolar, işlerine ähli ýatan adamlaryň işlerine seredilip eger juda bir näme iş etmedik bolsa ählisini boşadylmaly gollaýan şonu. Sağ olun. Sağ olun. Cemal kardeşimize söz verýän. Benim şu kardeşlerime pikirine koşulup şu Türkmenistan'a 25 yaşında türmäge giden bolsa 20 ýyl 25 ýyl berýärler. Şoň 25 ýyl ömrüne ziyany var. Günälisi var, günäsizi var. Şonu anyklap türmeden şu tutsagdakylaryň türmeden boşaltylmagyny isleýän. Sağ olun. Gurban kardeşimize söz verýän. Menem şu vatandaşlaryň pikirini hemmesini gollaýan. Ne kada aýtjak dedim şu. Awol. Dolu gollaýan. Sağ olun. Guvanç kardeşimize söz verýän. Doğru, gowy etdiler, hemmesini gollaýan. Hem şu maddi manawy özüniň olmak barada aýtdylar. Hakiki yerlikli. Şimdi bir ilwizar bolup belli şonýalaky nimeler bar da için manýaklar zatlar. Şolardan başgasyny dolu boşaltmaly pikir edýän. Bir de ýanky maddi manawy özüniň olmakda ilki bilen ýanky hazynadan däýerlänin, ýanky hazyna da ýene de halkyň zatda. Onu ilki hazynadan öňürde ilki şu başynda terroristlaryň şu başynda duranyň mallaryndan başlamaly. Özüniň olup ýanky ýyzyna gaýtaryp soňunda olar gönmel ýanky elinden alınanna olan ýanky türme wasanlaryny elinden alanlaryny esasy nimesini öz emlaklarına geçirenler olur. Or hazynyň aladasyny edip ýa-on ýalaky terrorist toparyň on ýalak nimesi ýok. Şoň üçin
şeyler aktif pikir edýän. Sağ olun. Sağ olun. Yeňiş kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Benim şu kardeşlerimden aydanlı o kollayan doğru karar vermeli. Hukman sınırdaki diyuna yapanları adatına çıkarmalı. Karar almalı hata ediyor. Sağ olun. Serdar kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Kardeşler sayda Türkmenistan ideologiyası aslında altyapısı bir hukuki devlet olmaktır niyeti. Şoňa sebäpli devlet mecburdur olaryň yetkilerini gaýtaryp bermek üçin. Yani ne hak kasalan, ne hak mali, mülki canına beperiyeten olsa öwründe olmalıdır. Sağ olun. Benim goldayan şükür. Sağ olun. Onda şu taýda ýa türmeden boşadylmak barada menen bir söz alaýyn. Inde ýa türmäň içinde kileriň hemmesi o boşadylmalymy, boşadylmaly däl meselesi bar bu taýda. Yüze çykýar da ýa-ni. O men çıkaramak ýöne çıkmaly şu yüze, şo sorulmaly. Ýöne beýlek tarapdan teröristleriň karar almana haky ýok diýildi. Bir ýerde jenaýat işlenen bolsa da şonuň kararyny teröristler almaly däl. Hukuk döwletiniň guramalary almaly bolýar. Yani şu taýda bir çaknyşyk bar ýine. Günäli bolsa da, günäsiz bolsa da, hay bu zat täzeden başlamalymy diýip täzeden gözden geçirmeli bolsa, olan bir näme çıkalga bolup durýar bu taýda. Ýani türmedäkiler barbyr illüstrasiýadan geçirilmeli bolýar bular. Ýani täze Türkmenistan nemesinde de. Ýani şular täze Türkmenistanyň gözden geçirilmegine mi garaşmaly? İçindäkine günäsiz we günäliğini aýyrmak üçin. Soň ýene beýleki tarapy bar. Günäsizler çıkarılıp o daşynda aslında günäli gezip görenler var. Olary ýerneme goýmaly bolýar. Ýine bir giden türme meselesi boýunça nemeler döreýär bu taýda. Bu zatlara ama o dikkatyňize çekmek isleýän. Men şu taýda sözümü jemledim. Aydın kardeşimize söz berýän. Türmeler o arada onu türmelerden çıkarmak arada aydınlaştınız. O hükmanı suratı çıkaraymalı. Kimin esen yankı gelen aydan sonra ona gelsek de Türkmenistan'ın içinde cemiyete ziyan verebilecek yağdaydı. Yani içeride tutulmalı adam belki yoktur ama hiç yoktur. Yani olur daşına böyle veren misal için yöne bir zat Türkmenistan'ın teritoriyasını terk etmeli değil deyip ya Türkmenistan'ın ya da öz yaşayan yerinden çıkmalı değil deyip bir rayonunu bellep öyle verip bilersin. Illüstrasiya tutoriyança. Kimin neyim için türmeye gireni, kimin kimliğini tanılayança öyünde kalıp bilirler. Ve tezi Türkmenistan'da da türme sisteması ol hukman suratta daşına çıkmalı değil. Ol türme olanda da içinde yaşarlar. Ayda bir safar ya da iki safar öyle gitme hakkı olmalılar. Zira yankı cemiyetin ösen derecesi nereden bilip bilyaz. Eğer bir adama sen günlük planını çizip bilmesi, aylık planını çizip bilmeyen bir adam ya da sen öz edeceği işini başka bir belleyen olsa ondan ağır ceza olup bilmeyen. Yani bu ösen cemiyetin cezası sonra alarak olmalı. O türmede yatan adamın hükman çıkmalı değil diyen zat yok. 5 yıl yatayan olsa şu 5 yılın içinde öyle gitmek için ayda bir safar olayan, 2 safar olayan öyle gidip belli bir saatlerden sonra izin aydıkları alıp sistemada edip olayan mümkünçilik varsa yani teknolojiyen şu ülkünde biz o zatlardan faydalanmalı.
Indi men türme meselesini aýtdyňyz, ol bir tarapy beýleki alınan karar ýanyja daýdyp geçdim iş yeri, iş yerleri, işletmeler yapılandır, yok edilendir. Indi şu günkü köpçülüğün aýtýan nämesi çörek yok, iş yok, aç biz diye. Ýöne çöreğini şu köpçülüğün çöreği elinden alanda halk nire eser etti. Görüp bilmedi mi? İş yeri demek senin çöreğin şol, yiyecek çöreğin şol. Şonu gelýärde ýapýarlar. Türkmenistan'ın içinde iş var adaydayın. Devlet işinde işleyenlerin sağını, yani adam sağının prosentine çıkarsan, ilat sağının prosentine çıkaran yani dünyada en köpü Türkmenistan'dır. Türkiye'den belki 30 sekendir Türkmenistan içinde. Amerika'dan belki 20 seken işleyen Türkmenistan'da işçi sağını ken. Yöne devlet iş yerleri girdecisiz yani non-profit değil. Şoň üçin ol size çörek berýän däldir. Şoň üçin aç kaldık. İş yerlerinin yapılandığı için Türkmenistan'da iş hem yok, näme de yok, çörek hem yok, önümçilik hem yok, iş adam yok. Yöne işçi sanı gatyken, yani devlet edaralarında işleyenler gatı ve gatı ken adam işleyen Türkmenistan'da onça adam devlette işlemene gerek derline yöne köbür zatlı. Beýleki iş yerlerine mümkinçilik göredilen ýagdaýynda o devlet nämelerinde bir minut goşma cevap ver. Devlet nämelerinde işlemek, işlejek adam tapylmaz men pikirimçe. Sen şol iş öňkü ýapylan iş yerlerine dikkat etmek barada onu belki indik sapar mecliste hukman suratda aralıp maslahatlaşılmalı ve şu üçinen bir karar alınmalı iş adamlara. Täze Türkmenistan'da da halka yine kim çörek verecek? Yine şu iş adamları, yine şu iş yerleri, firmalar çörek verecek. O devlet çörek veren yeri hiç yerde yok dünyanın hiçbir yerinde. Yani orta sırlarda dolan olma mümkün ya. Padişahlar var, olur bir zat edip olam sadaka deyip nämet geldir. Ne şolar aýdyp geçecektim sağ olun. Sağ olun. Benim fikrimçe yani türme meselesine bir tartışmalı mı kan diyen hiçbir soru alamet kalmaz ýaly. İndik nememize. Melike kardeşimize söz vereyim şu tayda. Kardeşlerimizin aydanlarına menem koşulayan elbette türmedeki soğuk deyilip sarılan benilerimi de hükman suratı çıkarmalı. Olur tebek adaleti bozup kada kanunu bozup otay girmediler olur. Teröristlerin emri oyuncu girden adamlar otay türme. O zaman yani kemiyene kardeşimiz doğru derdek geçtiğinizde olur günahkar diğer adamlar mezuru suratda tökmet bilen korkutup baskartına boynarlarıp şu cinayetleri işlenmedikarla girenler gatikken asıl cinayetçiler teröristler dışarıda gidip diyor. Benim şolun hemmesini koşuldurmanın taraftarı. Hemen şolara edilen ziyanı elbette ödek olmaz yerine salıp önküsiyal edip bilmediler. Onlar sağlıklarını yitirdiler. Maddi manevi bir topar yaralı. Garlar şu zararlarını hükman devlette teröristlerin emleğinden alıp ödemeli deyip teklif etken. Sağ olun. Türmeler o arada yenen bir aýratyn. Tema açılmalı mıkan yani gün tertibine girmeli mıkan yani. Buna boşadılmalı mı, boşadılmalı değil mi? Ondan sonra hemmesi boşadılmalı mı? Bir bölümü nähil bolýar bu zatlar? Soň täze Türkmenistan haçan karar berýär bu zatlara? Şolar hem ara almaly mıkan diýen. Şonuň üçin indiki ýygnaşyga dowam etmek üçin uzatmak isleýän men bunu bu taýda. Tamam kardeşler. Onda şu taýda meclisimiz jemleýäs. Sağ olun gatnaşanyňyz üçin.